birleşler. Bugün bir kılıklı gurrun etmekçi ve belki de kayıp adamlar için kılıklı olmağı mümkün. Düğün kemiğine bilen aydın yani yer tuğ reformu var arada. Onun hadine var arada. O iyi adamlar var arada. Gepleşik geçirdiler. O ben ünsörp dinledim. Yani şun biraz yani koşmaşa diyen yalak temaları demeden deyip o tez bilen hat giyinişler düşünceli o Vatikan toğruları var da yer tuğ reformatını ne adık geçirmeli kıyın dağıttır katı kıyın dağıttır tinetten şu privaltikadan başka yerde hiç yerde geçirip bilen neler Antalya'da geçirirdiler. Bu iş kolay ortam deme değil. Privaltikada Avrupa Birliği kan kömök verendir. Doğum hoğutan çıkandır. Şu olmadı bulurum. O entekan koordinördü. O kıyınçılığı uğrardı. Yani biz bunu geçirmeli. Başka alaç yok. Geçirmeden ne olayanını görüp gördünüz. Yurt iyiydi. Ölümcülüğün neticesi halk perişan. Şunlarlık bir neme var. Bu nemesini hat düşünüklürek olur yalak biraz iyi daraktan neme derler. Bizim millet yaka bilinken değildir. Belki post-sovet nemesini gören milletlerin hem beten mendeşirektir. O içinde has nemeleri ütköşüğürer biz olmamız mümkün. Yani geçen neme yani fiyatı baha verilen nokta. Sovet sistemati yıkıldı. Yani yıkılanına da şuna fiyatı baha verilmedi de. O mu yer verdi? O neyme getirdi, neyme götürdü. O tarafını yireti, yervet tarafını yireti. Onun tarihimiz onu yani hiç kaldırmadık, yüzleşmedik. Sonku 30 yılın nimetine tiyatı baka verem yok da şu an. Ervet diyette. O ervettin hem ekşem biliyor. O ervettiğinden şikayet edemediğini hem ekşem ediyor. O yetmeyen yönü şun hüdürünü görüp görünüm var. Olur ağırlık orada da var. Yönü şunu tiyatı baka verilen o. O vermeden ne aydek var? Vermeden ne kurban kullan ün ne yardımın doğrunda bolup geçişiyalak bir yağday var. O it pişik büyüketini tanımadı diye mi? Ya da su getiren kuyuda doğun hem beceti bendeş fırsatlar olmalı. Şimdi tarih bilen ne için yüzleşmediğim gibi onun adamların ağınına ne giyecek bir yervet dem der. Böyle bir düşünüksüz bir nemeler kalıyor da cemiyette. Ne bu halka kim dost, kim düşman? Kim vatan töyür, kim bunu dönüp deyilen töyler var da. Onu tiyatatçılar ulanıyorlar yönü. Tersin ulanıyorlar da. Köp halatlarda. Şunu tanıma diyalar ediyorlar. Tarihinin yüzleşmesi. Yine şu vatan için kan yokan, can veren adamlar vardır. Tarihimizde de kendir. Biz şolun
Onu birinin, ikisinin, beşinin adını bilenler. Yüzler çözünün, münler çözünün adını bilenlerdir. Özümde yani iyi nakliye veretem şunu yatlan nokta. Geçen geçti, ölen öldü, iten gitti. Dilin yalak bir yani maskara terbiyetinде de şöyle yalak neme vardı. Onu hükümet ya devlet ya atlap görmediler onu. Evet. Doğru kardeşler, hoğsarlarım olmalı. Ne şol vatan için can veren, kan okun adamlar köptü yurdun içine de taşındadır. Ya köptü de o dünyadadır. Ya. Onu yatlanmayanın teveği şudur. Büyük teveğlerinin biridir. Yine Cüneyt Kağan'ın kimliğini bileyen ne adam şu içinde. Yani Türkmen'in bir kahraman olacak olsa son 100 yılın içinde o bir kahraman ne nutur koduryarak Türkmen vatançı adamını görközecek olsa şonun önüne geçen adam yoktur. Yani Türkmen tarihinde. Bunu bilmezlik, yağıtlamadık, utançtır. Bir gayratlıktır, bir namatlıktır. Ne diyden geçip durandır. Türkmen şu an horlunup gördü. Horlunup yani teveğini ödenir. Teveği ödündedir. Ayna teri değmedilir adam. Birinki ağadır, yedeksin, kıyandır. Koşandığımız vardır. Siz olmasanız yine atanın karı bağlanır. Koşantıları vardır bu aslında. Tarihi nemetmeden tarih ve neşulur yalak ders veriyen şu olayan atlar tarihin dersidir. Halkımız için. Bunu yenidirek nemet düşünmeyecek oluyorlar oluyor. Durmuş dedi şeyleri düşündürendir oluyor. Öğreyen tıkıt. Şunun için hükümet fiyatı baka vermediler. Önkü periyodu da son 30 yılına da kovutuna kovu yanlışına yanlış. Soru vermeyen yani öngü gittiğiniz bu yine de kaytalanmalıdır. Kaytalanır yok. Bana kaytalanır. Ödüm önkütünlerin bir elbet şekilde kaytalanmalı. Tarihin emniyeti çarkı şeyle dönüyendir. O sizin itleşiniz diyalog dönüyenlerdir. Onun her bir dağın bedeli vardır. Onu size yani ağlap mullap taşından aylık geçer mi ödeye kadar? Tarihin özü de diğertini veriyendir. Bedelini mi ödüyendir. Şu an nemet görülen dağıtlar bedellidir. Onu bir adamdan görecek olma. O adamın bunu etkendir olur. Yani cemiyetin cevapkarşılığı vardır. Ona her bir şartı çekmelidir. Yükü vardır, onu götürmelidir. Yani yengil deme olayan neler? O bu demetinden büyük tevekler olmalı. Onun etaatın emeti cehalettir. O ne yani hayat var da hayatın ağırtında kovdurmuş var, beğertinde de doğduk. Duvar diye de Türkler borçlu stena diye. Şu Anır'da cennet beğertim doğduk da. Yani şu perde vardır da duvar. Şu adı değil mi? Yani şu Anır'da cennetten beğertim doğduk. Şu duvar
Benim fikrimce cehalet durmalıdır. Yani Berdimuhamedov'um, Yadov'um, Tuğrul'un eklerim, o şu cehaletin önümüdür, şu ürünüdür. Yani ervettikte yürüp görünüdür, bolyan nedir o ervettiğin helmekşen görüyor, yaşat götür. Yani şunu, neyem şunu ervettiğin, neyem düzeltmeli adamlardan şunu bilyen, ne medyen adam, ben hem kavat gelem okta. Cahilliktir demez. Yeka Türkmenistan ne olur? Taş doğurumuzda bizim Türkmenistan'da bir 1000 kilometre diametrede radyüste neme çırşap al nemetten sirkulunu aileden taş doğurumuş odur. Yeka problemi vardır. İngül problem. Cahilliktir. Ödüm yani terheden ağır yüzünü takkallı, okusuz, bilimsiz cehalet. Bäri yüzünde takkalı tiyirlen, qartıqlı, çakma, yalan, okulu, bilimli. Yani dengdir, bilimsiz. Cehalet vardı. Yarım cehalet, cahillen emervettir. Evet, oku var, bilim var, yani cahil. Cahilliğini bilmeyen cahiller. Yarım cahil diyelim. Yarım cahil, cahillen hayat vahşi. Hayat ervet bölüyendir. O neticede mi neslerin durmuşunu yani Türkmenistan yağdayıdır. Onu başka bir yere ediyenleri ötütlemetmem gördüğümdür. Onu ayna kuvvet gördüğümde teyretten gördük durundur. Bu da atlardan kaçacak yerimiz yoktur. Cehalet fışkırıp durundur. Bunu bir ne Poğdumcu yıllarda yani yokurda oturanlar halen cahiller. Onu öğrenimçilikte de hatta hiç saat görmedik demeler, görü dilinemediler, onların meter cahildir. Hünersiz adam yeni bay yaşatıp bolur mu deyip yaş oğlunluk biz şunu aklımı da etkiyetti. Yani yokurda akıllı yeteni yoktu şunu. Onun ne hem şu aylık var diye de. Sen hiç saat öndürmen aylık verip bilmezsin. Ne bu topar deme vardır. Şu ne para tendi. Adamlar kârli, hünerli, meslekli, hünerin iyiyeti adamlar var. Yani maşgalalarını da seyredin. Şunun içinde ne çezdin? Kârın iyiyeti. Ödüm kovu eti, kovu yaşayacak kortan adam kovu olmalı. Yoktur. Ya şolardan verse minister çıkar, prezidentim çıkıp bilir. Yer var, su var, pulu var, gağdı var, yeraltı varlıkları var. Halk açtır. Yani, sahilin neticesi. Şimdi yani Nihat Vervet o ayrı beyleksini koydular da gelin. Bu da Vervet. Üçüncüsünü koyun dedi jurnala. Sevevni demediyen adam yok da şunu düğünü yetecek kullayan adam yok. Yetecek kullayan adamları yok ettiler. Çapak sarp yok ettiler. Demetin ne de damga neme battılar da peçat. Halk düşmanı. Ben yakımın nerede? 4 saat oraya. Şu dağıtları cemiyet baha vermedi. Ne fikrimce bu dağıtları yine de tekrar kayıtlanır. Gördüm
Bizim yaşayan yerimiz, regionumuz ekstremalni yani klimatik zonu biliyedi. O tayda akıl üstün olmasa eşrekli yaşap bulyan nedir? Yani tuğutluğu size bir şeyle bir ders verir şu taydaki yaşayan milletleri. Toprakları terk et gitmek mecburiyetinde kalır. Ha, yönü akıl bilim gelse İsrail'i yaşatmıyor. Dünya ekspert diye. O hoculuğu öncülüğünü Türkmenistan yiyecek yani yiyecek çöreğini at bilen. Onun Türkmen katı ucu gitçik atları alınyandır. Yüdlü. Burada mut verecek diyden el çarpar. Anlatında ne yağmurcunun ona da ünitüm vermedi. Bunun şu atları oynayacak tiyatrçılarım kendi. Şunun için yer tuğret formatına yine kaydık geleyin ben şu atlara düşünüyorum yeri ne bir de yer var da iyi şunu halka vermeli. Onu sonra çıkıyor da bunu pullu vermeli mi? Mut vermeli mi? Ne açıdan vermeli? Kime vermeli? Kontrol ne aylak olmalı? Böyle topar sorular çıkıyor da. Onun yemek şeyini denk tutmalı mı? Ya da kâbir katlağa ödüllük tanımalı mı? Ya kâbir katlağa hiç tat vermeliler, mahkum etmeli mi? Bilen bu topar soru vardır. Ona mı tarih bilen yüzleşmeden, fiyatı baka vermeden kudatları edip olayan neler? Ne ona balt yapıda gerek. Benim düşüncem de. Senin düşünüm o geri değerlik vermeli. Hukuk vermeli mi? Pul vermeli mi? Tevavi Türkmenistan'da ne ekrançılık yerini ödülüştürme için, şu tayak suyunu etme için, yolunu etme için, o kavriyelerde tohum etmeli oluyor. O yer tekillemeli. O drenajı olmalı. Bu topor çıktısı vardır. O ben bir doğrularda hatam ne diyedik de bir hektar 10 bin dolardan aşağı düşen yoktu da. O kavriyelerin aşağırak kavriyelerin köpürek buluyor da yerin nimetine bağlı. Onun su üstüne Karagum kanalın çıktığı cidinin yani, millene var yani çakada ve diyen oluyor. Dünya vadı oluyor da. Yani şuraya alıp çıktığı cedilen yere halkın edip vermeli. Bunu ne aylak doğru edip verende de bir yerde yanlış diyecek demeleri ya yanlış olacak yerleri çıkmalılar. Bu kıyın iştir. Yani biz yine 92. yılda şuralar bile tataştık da ne edip vermeli. O vada her kalhodun meydan vellidi, ilat velli. Şoları vermek kıyınelli de. Son bunu yatırdılar. İnni milletin bir yerde oturan var. O da migrasyon diye. Bir göçük geliyor, bir göçük gidiyor. Biri ölüye, biri doğuya, biri ölünye. Şuna ben de göçükler oluyor da. Bir şehre uçuyor. Yarı uçuyor, yarı kalıyor. İnni 30 yıldan sonra bu kıyınçılığı hatan olur da. Sonra onu potroda payladılar. O birine ken verdiler, birine adı verdiler.
birinin elinden alıp beylekini verdiler. Bu toporuna karma karşılık o çok 92. yıllarının şu an bu meseleler hat kıyın çözülmeli. Onun ikinci nemeni kime vermeli? O ne hektar vermeli? Ne edip vermeli? Yani Türkmenistan'ın içinde bir karşı yer iyisiz bulmalıdır. İyisiz olsa Türkmenistan'ın şu günlerdeki yerin yağdayını etkiyen varyandır. Devletin yer bolup bilir, lafa verdikler vardır. Yani ulu yollar vardır, etkili nemeler vardır. Ya da stratejik gereklemeler için yerler olup biliyor. Onun 20%'den kendi olunu. Bunun hiç ulanılmayacak yerler oluyandır. Yani öğür meydanında da yaramayan yerler vardı. Şöyle oraya yerler, devletin nimetinde kalıp bilir. Kalan yer bir karşına çendi. Eğili olmalılar. Şu yer eğili oldu. Onun üstündeki atların eğili oluyor. Yurda eğili oluyor da. Şu at yurdun eğiti. Kim? Siz değil. Oslo'nu neme yani kim prezident olsa şöyle alak oldu. O da değil. Onun yurt eğiti değil ya da. Bu eğitiliğin ne ertiye? Tragediya ertiyendir. Şu anda ne bu bolcağını yönümü yatıp ağaçlık. Üstüne şu ketelçilik. Yerine zahil hem ekolojiyan gayı hem adamın canlarlığı gayı. Bu halkın geleceği katı karan görünüyor da. Önümüzde yani tabiatın bir öz nimeti var da. Şu an prognozlara göre 2050 yıllara çenli 200 milyon adam göç yani ekoloji tarafından göç etmeli olacak. Bir yerde su yetmeliler, bir yerde tabiat artçılık olmalı, yine bir yerde kurukçuluk olmalı, içeriye alak su olmalılar, yekeriye alak su olmalılar. Şu demeler bizim regionumuz şunu en yakınımı ekstremalli klimatik zona değil ya da o bizim o hocalıktaki yani öğrencilikte kibis doyumuz çıktı işte yani bir hektar yani bir tonla önümü belki yine Avrupa'daki nemelerden 5 etti çıktı kendiler. Bunu getirip 5 etti. O ten şol önümü öndürüyorum demede kan kurir etmeli. Onu aklı orta etip oluyor. İsrail etmiyor. Yani ille yok. Zat vardır tenine, gün vardır. Ona ulanıp bilene bağlılıktır. Ulanıp bilmeyene de pertenedir. Ne şu demeleri nihat aşmalı ne şu arada o bizim çayda oğutmalı yerlerimiz, fikir etmeli yerlerimiz. Diktaturu değilen ateş tattır. O demede sebebi her adamın bir sonu var da. Ya kadının kaynamasa diktatörüne uymadılar, beylikliğine uymadılar. Ağzın ağını oluyan neler? Sürüp sıfırıp taşlar. Düşünce de gerek geldir ağız düşüyor.
Dünyada yankıdan aynamadık yerde. Hemen başında oturup hala diktatörüm yoktur, yolbaşım yoktur. O kadın hem bir şey götüryendir. Bana o da yöngüldü. Onun için nemedik diyorum ben onu vuruşup alacak olup ya nemedik. Yönü şu da atlar indi kitaplar kaytalanmadığı için biz yine yani şu aladasında etmedim kendi yerine. O tevavi çağırların demeti Gati neme kökuruptur da. Tevavi ne elementarni primerler yani mıtallar getireyinler. Bizim Türkmenistan'da Merkez Bank yok. Adıvadan yürüdü yok. Hazine değil. Sözü var. Tevri yerlerde geçen olma mümkün. Yani yürüdü yok. O hazine demek, o verdim, komedim, kim prezident oldu çok cüzdür ödeyerlerdi. Onun halk kabul ediyor. Bu da bir genvattır. Onun yani bu topur üniversitelerden vardı. Tarihçi geçiştirip görür. Yani ben ne çok muallimler reaktörler, lavkafetler vardır. İçinde profesör vardır, doktor vardır. Arasında akademi olma mümkün. Şolar okuyucuları yani tapak veriyenini biletim medyada şu da atmanı kılıklandırıyor. Ekranla ya halkın ya da bir edebiyatta nemede görüyen de adımda yok. Normal halkın yoluna çık. O doğru cevap edip öde aralarını vuruyor. Okuyucuları, studentlere yeme alım veriyenini ben kat biletim medyada. Yani şunun çağdan çık ya da yani, üniversitede oturuyor. Yani Merkez Bank'ın yoktuğunu, hazinen yoktuğunu o bilmeyen adamlar ben de şu adımda ne adamdan eşitinde şu da adın yoktuğunu, şu adın yok olsa hiç adına bulmayacağını. Talibanlardan ilk koşup geri yok bunu. Yani akıl neme oyuncu. Bunun takkalı var, bunun takkalı yok. Hem birine ben prezident diye oturuyor. Merkez Bankı yok. O var. Hatta neme de onun fonksiyonu yerine getiren de hatta. Pulu uğraşıyor. Yurdun içinde iki kurs var. O nerede bol biliyor. Öyle ne bilmedim konstitüsyon devamıdır. Ya kanunlar devamıdır. Türkmenistan Bağlar Saadetine geçmeli 30 yıl bunun kabul edilen dağıtlar var. Dokumentler var. Hanımlar da bilendir. 30 yıl geçti. Han Bağlar Saadet. Tüccar kanunu mu yok? İş dünyası nerede işlemedi? Şunun için yolumuzda katı keyen demeler var. O göre ben yani Türkmen inteligensi diyelim mi ya da aydın adamlar diyelim mi o Türkmen'in en ulu problematına göz edip sonundan çıkmalı halkı koymak etmedim kendilerine cehaletten çıkmak için onun yani bir yanında gelip bir düzenleme etmediğiyle neme yok televizyon var YouTube var deme var o bilgini paylaşmaları gerekti bilmeyen dağın bağ vurdu bilgisini paylaşan adam bilgisini köpetleyendir.
Bolmasa da yani ot yalak yaşartın ölür gidersin. O yaşanım bir 40'ın geçençe göz yaş eden adamlar olur tuğrumdu. Ondan sonra o da yoktur. Yani Türkmenin köpüsü şunlalıktır. O mikroluk yapıyor, edebet neme yok, edep tertip dilen dert yok bizde. Ölürsün gidersin. Bu dünyaya ot yalak gelin, ot yalakım gidiyen diyenler neme oluyor da. Şunun için ne yani ılımlı, bilimli, ne üniversitede muallimler vardır, kafedreler vardır, akademide, men akademik bitmiyorlar vardır. Ne şu an o bu sosyal nemeler hem bir şey yeterli, hem bir şey. Size hatem yeter. Türkiye'de şu zatları yola koyup dururlar da. Katken ne medya kuruluşları var, nemeler var. Onun yaş pratendi akıllı başlı olanını da dünyanın da hatta halkı cahillikten çıkarıyor da. Yuvaşlık bu ne? Olmasa o tayem edil bilim milletimiz yalak millet bu büyük çocuklar hatta yönü bilili bilimli adamlarken şolar ne ekrana çıkıp bilenlerini paylaşıyorlar. O bizim Türkmen dememizde de şolun sünü şolar yalak iş düşüyor. O yüzden şu vatanın perdemdi adamdı. O dünya yağınız bile ne kadarınızda o tay ne yaktı oluyor ne cennete uğurluyor. O bilginiz paylaşmalı. O şunu çağırıyan ben şu yani ılımlı bilimli nemeli adamları. O bizim yanında gelmen gerek nimet yok onu yönü. O düşünemedi. Yani belki etip bilenemezini koşmadı mı kan yani. O bizim kökman doğru değil ve durumda. Siz öyle doğruyunuz. Öyle ne betin. Bilen var ya da. Edil doğru da onu. Bana büyük patent garanti verip bilemem. Onu ben öyle düşüneceğim. Şuları alak ne mi? Ben bir dünkü nemelerinde de şeyler hep deme koşuk kemiğine. Sapara o köprüye mi koştunuz? Bu arada o ben birinci olup söz alayım. O bana yüzleneniz için sözü bana verdiniz deyip demedeyin. Şu o ne edip o yer vermeli deyip demettiniz de geçen düğünken Çungurlayın biz hem girmedik o mesela. O dinge yine şu taze Türkmenistan kurulmağına kömek eden, hareket eden ya da aktivist deyip aydılıyor. Şöyle adamlara o bir ayrıtınlık tanımalı deyip ondan sonra vatana karşı hareket edenlere de onların çağlarına da gerek olsa hiç saat vermeli değil diyen yalı yüzle nemeler ayıp geçtik. Yani bu tayda ne edip vermeli diyen de onun iktisat tarafına girip ayıtmalı mıken diyen onun siyasi tarafı önemli hem değil siyasi tarafı vaatlayınca bir zat. İndi men aydiyan bizim gürleşen zatlarımızdan aydiyan men onu. Toprağı biz kıyıska vaktın içinde paylap vermeli yani hem zat yani bütün kuğru yer o sulu yer hem olsun gorakhanaların taşında hemmesi o adamların eline geçmeli. O buna neçe çalt etsek şonça onam çalt etmek için şu yal bir neme olmalı. Toprağa umut vermeli. Bu birinci adımı. O son bulam yeterli değil. O toprağı alan adam yine bilimsiz o toprak işlemedik. Yani neçe toprak işleyes deyip aytsalarım yani toprağın işlenişini Türkmen halkı gören ok, bilen ok. Ondan sonra yine su probleması yine bir neme var. Toprağı işleme için bilim gerek, eğitim gerek. Zatlara koşma için buna maliye seriştesi hem öğretmeli.
bilelikde. Hem muğut vermeli toprağı hem üstüne de pul vermeli şol toprağı. Dolanışa koşmak için. İşledip bilmeyen olsa da hazine ya da başka bir vatandaşa satıp biler yalı şartları da öğretmeli. Yine hazine satacaktıysa hazine satın alıyor. Ondan sonra gerekli adama satıp biliyor. Hazine tutup biliyor da elinde tutmanın gücü varsa ya. Yani bir vada barılan vakti halkın eyyam 95% pulsuz halka muğut toprağı paylap versek yarım galiya kendi gürleşen nemelerimizden ayıp veren. Şonun için bu tayda tazeden aytalayın hem toprağı veren hem üstüne de pulan veren. Başka çaresi yok. Yoksa yarım alıp bile o yine tazeden işlep bilmeyecek yağdaya getirsen toprağı yeniden eyyesine koğuşman bile de doğru. Şuna aytacaktım. Son yeniden yine siyasi bir sıyın salınmadı, edilmedi deyip ayttınız Sapara. Onu biz aytmadık diyeyim. Yine iki tane neme var? Bir bilim var. Yine Sovyet Soyuzu'nu öğrenen bilim var. Onun adına da Kremlinologiya değil ya. Eştenen dersinizler belki bunu. Kremlinologiya deyip ulan iki böyle ayrılıyor. Birisi Sovetologiya deyip ayrılıyor. Beyleksem şonun siyasi nemesini öğrenen böyle hükmünde ayrılıyor. Hazır adı yatmış. İngilizce adları vardır bunların. Birinci orta atan adam onu Ors yani Rus nemesinden gelen ondan sonunu devam ettirenlerin hem mecesem Avrupa ya da gün vatanı yurtları. Şön yalvır zat var. Yine 50. yıllarda tartışma çıkıyor. Sovyet Soyuzu ya da komünizm näme deyip yani siyasi kuruluş taydan näme zat bul deyip sorayalar. Yine şonda bir neme var. Karl Friedrich deyip bir adam var. Siyaset bilimcisi. Siyaset bilim adamı diyelim. Şolay diye şol vaatlara çeli bilinmeyen eken o Sovyet Soyuzu ya da Sovyet Birleşiği diye aydılıyor. Ve komünizm devletlerin hem mesela totaliter rejimlerdir ve bütün gücü elinde tutar ve o gücem bir şahsiyet kultu arkalı amal aşırar deyip aydılıyor. 50. yıllarda şu zatın fikirleri edilen eken demek şu zattan qoğranıp bilipdirler. Yani 50. yıllarda gün vatarım devletleri o Sovyet yani komünizm belasından deyvaydandan koşadırnak içinde hakikattan bela şu zattan qoğranıp bilipdirler. Yani biz entek yine son 30 yıldan soramadık da 2021. yılda soradık biz buna. Geç olsa da sorap bildik bulamık o zat doğru yok olmak. Yani indi şu zatın üstünde katı çumurlayın durmalı. Ne için deyseniz yine gün vatar yurtlar qoğranmak için öğrendiler bunu. Bize indi bolca olandan sonra indi näme etmeli. Indi bu tarafını öğrenmeli biz. Yani boldu geçti indi Sovyet Soyuzu üstümüzden ezip geçti. Ya da komünizm düşüncesi. Bir tank yağlı ezip geçti. Nesilleri yok etti. Bundan sonraki nesillerin ıkbalı belli değil. Birileri bunu aytmalı. Gerek olsa etmeli. Yine şu zatların fikrini etmeli de. Sapara yine şuna aydayın dedim. Yadıma düştü. Batı giyinişleyin aslında bu Sovyet nemesi de ona yanlış mı yani olsam 30 yaşa yakın yürüyte Sovyet nemesini öğrenen adamlar var. Yürüyte bütün ömrüne şona veren. Yani bunlar hem siyasetçi hem sosyolog nemesinden sosyologiya nemesinden geliyorlar. Şon yağlı men Aydın'a vereyim sözü Sapara Aydın. Aydın'a vermeken demedeyin kemiğine şona siyasi baka vermek değil ya da o siyasi baka yani onu yokman yervet ya kovu deyip demeden siyasi baka nire kovu nire yervet o neticesi neyme şol atları yani cemiyet bilmeli o bilmede bolunu şonu yiyecek oldum ben Aydın para o ne manaydı Aydın'a vermek yine Qoğu tarafı deydiniz de Sapara. Qoğu tarafı şu uzun sakal koyup başına sargı
sarayalar. Diňe şondan yani eýin baş üýtgedi, düşünje üýtgemedik hänür. Sebäbi neme bardy ine İslam döwletleri diýip aýdýarlar. İslam döwleti diýip bir zat ýokdur. Ona ýene de gaýtalaydy. Öňe aýtdym. İslamyň döwlet bolma bir derdi ýok. O siýasylaşan wagty döwlet halyna gelýär ýa-da arkasyna hazyna oturýar. Şu hazynyň daşynda toplanýarlar, döwlet halyna gelýär. Ol İslam döwleti däldir, hazyna döwletidir bu zatlaryň hemmesi. O atlary üýtgeçik at goýup bilersiň, onuň nemesi ýok. Ýöne İslam döwleti diýilen goşadyrnaň içindäki we kommunizm arasynda az tapawut bardyr. Az tapawut bardyr, ikisem totalitarýardyr. Bu zatlar hem bilip geçmeli. Yani totalitarýar diýmek näme? Basgyjy diýmek, o basgyjy nähil täsir edýär? Başgaça pikir edýän ýa-da bir zat orta, täze bir zat orta çıkarıp biljek adamlaryň öňüni kesmek diýmek, ýani başga bir üýtgeçik nemesi ýok bu zatyň. Boldy sapara mene. Aydın, buyur Aydın. Vatandaşlar salam emmeňize. Men aýdyp geçen ýanky ýeri kime bermeli? Eýelerine hususy elçiliğe geçirmek ve problema bolýar diýerler. Aslında problema däl, ýani diňe düşünjede problema bolýandyr. Ýöne şu zat bar. Kaçanda sen yer bazaryny döreden wagtyň, bazaryň içinde önüme, indi berde önüm yer bolýar-da, yeri hak eden alýandyr. Ine ollam hakyky adalatyň iň ýokary derejesidir. Şu gün ine käbir adam villada ýaşaýar, käbir adam apartmanda ýaşaýar. Ýöne sen apartmanda ýaşan, onu hem için villada ýaşaýar diýip dawa edip bilen owa. Sebäbi yeri oň şotaýdy. Indi apartmandaky adamy alyp villa ýerleştirseň villada ýaşap bilmeýär, oň çykdaýysy bar. Mysal üçin aýlyk 400-500 dolar çykdaýysy bar. Ýöne apartmanda ýaşaýan adamyň girdejisi ýani aýlyk kazancı 250-300 dolar. Toň nädip onu villada ýaşap bilsin ol adam? Ýaşap biljek adam villada ýaşaýandyr. Şonu götürüp biljek adam ýaşaýar. Berde yer eýçiligine geçilende başta yer daradylan wagty, berilen wagty ýalňyş kişiler olup biler. Ýöne ýalňyş kişileri nädip elemeli? Ine bazary döreýär, bazar eleýär. Başaran adam, mysal üçin näme bardyr? Başaran adam yerini artdyrar, başarmadyk adam satmaly bolar. Şol nämenin mehanizmi gurup bolýar. Ansat zat, men mysal üçin yer almadym, hiç geli. Ýöne men yer bilen işläp bilýän bolsam, men ýuwaş-ýuwaş başta şol biriniň yeriniň gapdalynda işläp başlarym, soňam ýuwaş-ýuwaş o ýeri alyp bilýän. Biznesde ýa-da ýani iş dünýäsinde acquisition diýen söz bar. Ýani o acquisition näme däldir beýleki? Acquisition däldir. Ýok. Edebiýatdaky näme satyn almak manasyna gelmeýär. Elbetde satyn alyp we kontrolu ele geçirmek manasyny berýändir. Acquisition iş dünýäsinde şoňa bir terminologiýa bar. Şoň esasında daýhan, hakyky daýhan, yeri tanaýan, tebigaty tanaýan, geografiýany bilýän daýhan yerini köpeldip artyryp başlar. Bilmeýän adamam ýuwaş-ýuwaş şo işten çekilip başlar. Yani ine adalat tam ine şol zatdır. Ol bir adama berildi, hemişe şonda galya diýip bolanok, ol galyp bilmez. Edilýänki villada ýaşap bilmejek ýaly. Berdäki ýöne yerin eýesiniň ýa-da şo daýhanyň nämesi girdejisi näme okayan kitaplary alýan bilimi kellesindäki ýani ýere näçe derece düşünüp bilýär. Ine şo düşünüp bilýän nämesi bilgisi kän bolsa onam hastayanly izi giderli arttırmak mecburdur. Sebäbi dünýäň nämesi ýagdaýy şoň ýalda hemmede de. Sen ýaryşyň içinde bolsaň hemişe ılgamaly bolýan. Bir gün durduňmy sen ýa myza galýan ýeriň elinden gidýär. Elinden gidýär diýenim onu bazaryň özü ýerine ýetirýär ýa-da bazaryň özü ýeri elinden alýar. Onu biri basyp alanok ýa-da hökümet ýa beýlek alyp bilen onu. Sen özüň şoňa şertleriň esasında işläp bilmeýänligiňe göz ýetirýän, çekilýän şotaýdan. Ol 5-6 ýylyň içinde ýanky öz hakyky eýelerine yer ýene hakyky daýhanlaryň eline geçecekdir. O daýhan tapawdy ýok, şäherde de ýaşap biler, owadan ýaşap biler ýa-da daşary ýurtda bir topar okap beren o hojalyk bilen bilýän türkmenler bardyr. Şolar ham bolup biler. Ol kim bolsa da başta yer almagy hökman däldir, yer paýlanan wagt. Ýöne berde esaslar şu bazary döredip bermek. Ýani hazynaň boyuna düşýän ýük, ol adalatly deňmi, deň dälmi hazynaň nämiş we bazary döretýär, bazar o zatlara seretýär. Yer bazary. Bazarda da näme bardyr? Näme diýilýär? Talap, arz talap.
arz talap var, ol ikisi işleyendir bazarda. O tayda adama gerek yok. Yani elbette käbir kontrol etmek için käbir mekanizmlerin bolar. Yani bazarı yani free market ya da näme diýilýär ona? Azat bazar. Hava azat bazar. Erkin bazar o. Erkin bazar olan ýagdaýynda şol önümler yankı eýesine ýoş-ýoş geçýändir. Başarmayan adam ize çekilýär, işçi yerine geçe. Yeri dolandyryp bilmeýän olsa işçi olup işlep bilýär ol. Ýöne yeri dolandyryp bilýän näme üçin işçi olup işlemeli. Ol hukmany suratda bolar. Yani yerin eýesi şolar bolar. Onu bazar edýändir. Onu ine taryha seredip barın adamlaryň yankı baýamanyň sebäbi ýa-da beýleki ine iş dünýäleriniň dörep beýleki iş dünýälerini basyp alyşy näle bolýar. Ine şu gün köňýene bir zat elimizde telefon olan ya sifravoy telefon yankı sensörlü ekran şol ön damaşyn telefonlar vardı. Näme üçin häzir hiç kim şolary ullanan ya da näme üçin damaşyn telefon ikisem şol bir bazar telecommunication yani ara gatnaşyk bazar diýeli. Şol bir bazarda näme üçindir telefon öndürýän yankı öýdäki telefonlary öndürýän telefoncular ýitip gitdi, ýok bolup gitdi. Ya da başga bir zatlara öwürlük gitmek mejbur galdy sebäbi ýerine ine yankı sotowy swaz diýeni nämesi çykdy. Telefonlar çykdy. Ya da şol aslında şol bir bazar bu. Ýöne eýeleri üýtgedi indi şol bazaryň eýeleri üýtgedi. Näme esasında teknologiýa esasında, bilimiň esasında. O Türkmenistan'daki yer bazarında da başlangıçta birazcık näme olup biler. Ine şu yerde de iň esas hazynanyň etmeli işte halky nälen bolsa bir şekilde ynandyryp bilmek. Men pikirimçe. O taýda dolu derecede yani adalet ve deňlik nämesi bolup bilmez. Maksada model, maksat deňlik döretmek değil. Hazynyň maksadı bazary döredip bermek. O bazaryň özü yerine ýa-da tapar. Sağ olun. O tom kepil olmak. Şu yerin eýetiniň o şoň kudugyna o şoň başga bir ýeriniň üstüne çöküp bilmejegini ýa-da beýleki bir kanunsuz nemeler edip bilmejegine hadyna ortada garantiýalak bir zat bolýar-da. O hem nizamny, o nizam diýilýär-da. Şol ýadymdan çykaran ýerim şu taýda yankı bazary döretdiň, soňam şo içindäki tertip düzgüne ine hazyna jogap berýär şoň tertip düzgünne. Ýalňyş adam gelmesin şoda diýip. Yani şol zat bolan wagty sen bazaryň var, bazaryň tertip düzgüni var. Mysal üçin islendik, men ýöneköy kiçel duwaýdaň bir sowda edilýän bolsa, alıp satjak bolsaň iň ýöneköy tertip düzgün şo taýda bir ýerlerde wagt we ýüküň nire gelip nirden gitjegini çykjagyny öz araňda ulalaşýan. Şol zat tertip düzgüne ýem diýme. Şol bolmasa sen 5-de gelersiň, ol aljak adam belki ertesi gün başga bir sagatda geler. Yani bir-birinden tapyp bilmeýän diýjek bolan zatym. Şolam ýöne bir tertip düzgün ýöne hazyna berde ýeri bazaryň döreden wagty oňa bir tertip düzgünini goýar, konkretne ýankı. Hem men biljegi şeklinde hem ýazyly bolar, hem işlediğine şu tertip düzgünlüğün esasında. Yani başka hili bir zat bilen näme edip bilmeýän o taýda oýun etmez ýaly diýjek bolýanda. Şu oýun etmez ýaly tertip düzgün we şoňa seretýän guruluşlar. Ondan soň ýeriň öz eýesini tapmagy aňsatlar. Men ýerde işlep bilmeýän olsam, maňa yer berseler bardy geldi. 1 ýyl işlärin, 2 ýyl işlärin düşünmedik ýankı tansyň etmersiň sen. Bilmeýän tansyň edip bolmaýar-da. Ýoşluk bilen çekilmeli bolýar. Doğru. Düşündüm. Men düşündüm. Näme aýdym? O ilişlerim düşünendir. Bir umydy diýen. Bu mesele kıyın meseledir. Bunu yani ne Orfet 13. ýyldan bäri 1913. ýyldan bäri geçirip bilenlerdir. Onu şu geçirecek ol ilk diýilen şan näme Stabypyndyr. Onu yani geçirmeýän öldürdüler. Edim şu nemede. Geçecekdi. Şonun näme demederdir. Şu mesele çözülünlerdir. O ýagdaýlarym ne ortadadyr. Moskwaň töwerekleri näýle ya Peterburgyň töwerekleri owdan boldun. Buradan raketden Türkmenistandan ütkeşip geldir.
kemiğine ne başka da neme yok. İldeşlerimizde yok mu kan aytacak? Pul Toprak gerek mi yemen- yine size mesela? İyi belki şöyle Allah. alıp başladı. Size toprak veriyorsun Umut gerek mi? Ya, toprak o hem gerek ya alacak değerliyselerim zordanım o verilecek de bundan sonra. Yeme Yankı. bu ödü bağlıktır kemiğine. Yankı şu bağlarını öğretiyor. Şu tayda 40-50 milyar dolar pul aylanıyor da. Bu milletin bağlığıdır. Şu bağlarını öğretiyor. Şu pul aylanma şu tayda. Yani yer gelişip, yani önümçülük gelişip, bunun üstündeki yani taşınmaz ya da aslında o terişteleri, yani itaati terişteleri ne edip bilen yani baylığı uğurluyor da öyle baylayan durun baylığı. Yani pulun ne için Türkmenistan'a konvertat edip olmayanın ne şu da bir sebeplerinin biridir, büyük sebeplerinin biridir. Sebebi yani çıkaran yani peçat eden kağıdın pullayacağın kağıdın arkasında yani abi bir şey ne değil ya da demesi olmalıdır. Üçüncülüğü olmalıdır. Yani yer o yerin üstündeki rahatlar şu rahatlar bağları şu üçüncülüğünü üçüne diyendir. Yani iqtisadiyetin büyük kanunlarının biridir. Türkmenistan'da şu için yani pul çarşılarlar bir yıl yarım yıl onu konvertatta borur o iki tane kurtu uğurlayandır. Ve altyapısı yok. Altyapısı şudur. Böyle bu küçük derler 40-50 milyar demek Türkmenistan için katıldı. Bazı dayılar durum. Tekten eylek ölümlüğünü de adını hata olmadı oldu. Onun sen ödün kolunda yer onun üstünde sen neyme vursan bağırın arttıryan da kuruyan da. Yanlış kuruyanın bol bilir onun yönü. Köplön şeyde oluyor da. Ne şerme vurursun ya da bu ölümçülük ne mi dersin? Şu sayın değer artyandır. Bu adardaki pulun miktarı artyandır. Bu devletin ne için garip bilgilen doğrularının birdir şu. Bizim katı önemli dağıttır. Şu hatlar var arada buyurun ediyen adam ekranına yani resmin emedi. 30 yılda eşitmedi. Yok. Devlet de. Sapara onu eşitmedik. Eşitmeyenliğimizin hem sebebi şu post-sovet sindromundan çıkıp bilmeyenlikleri bu birinci mesele. İkincisi hem bilimin yetersizliği var bu tayda. Cehalet diyeceğiz biz ona beylek sözüyle. Şu zatları bu zatları ayıttırma ya da. Aydın, buyur Aydın. Kapara şol yankı bazar diyes, yine pul diyes. Yani biz pulun neyemediğini düşünemiz ok. Bilemiz ok da pulun neyemediğini bilemiz ok hakikaten. Kağıt, renkli kağıt, yani suratlı. Pulu bilemiz ok. Onun yanında da banknot deyip bir söz var. Onun neyemediğini düşünemiz ok. Ben fikremedim o Türkmenistan'da. Niyazıf'ın düşünmeyendiğine 100% göz getirdim. Niyazıf pulun neyemediğine, şol yöne koyacağına pul neyeme. Onu bilemek okulçulara mavillendir, daşar yurtlarda öğredilen olmalı mekteplerde. Şunu Niyazıf bilmeyen eden işlerinden görünüp durur, bilmeyenleri, pulun neyemediğini. Şimdi pulun neyemediğini bilmedik ya da indi neyel oluyor. Hiç hili iktisadiyet, hiç hili işler bilmeyen mümkün değil. İş adamı olsun ya da şu neyme olsun, yankı sarf edici, pulun neyemediğini bilmeyen olsa, o puluyla doğru iş edip bilmeye, doğru bir karar verip bilmeye, iktisadiyetin esası neymesine hemen adamlar ne edip karar veriyor. Şunu öğrenmek için iktisadiyet, yani analiz ediliyor diyeyim. Yani şu kararı verilende, Türkmenistan'ın içinde yani sosyal apros geçirip oluyor mu?
geçirsen doğru çıkarmış o. Yok. Adam doğrusunu sözlen okur hiç var. O doğrusunu sözlenen sonra yenen bir tarafı yankı meselelerini düşünen oklar. Hiç geli düşünen oklar. Nem böyle, nem için öyle. Yine şu yollar yine yapıp diye son hem erkin bir sebep aydıp bilir, nem için de sebebini aydıp bilir. Yani onun aşağında başka bir sebep var, edilen bir iş var o tayda. Bir mekanizm kuruluptur. Olam son bir yankı nemesi böyle bir yoldan yapıp olma bir mekanizm böyle bir. Yöne şonu düşündürüp bolyam yine hazır köpçülüğe düşündürmek istesem düşündürüp olmam mümkün değil. Ben bir neçe adama düşündürecek olup gördüm düşünüp bilmediler. Sebebi arkasındaki sebebim şu pulun ne yemediğini bilemiz yok biz. Yani hakiki manasında ne yemediğini bilemiz yok. Pulu hatta önüm deyip kabul edenlerim var. Pulun kovduğunu bilenler var. Pulu kovuyor. Şu köpborunu kovuyor ya. Pul olsa hem mezat edip bolyamışsın, pul önümmişsin. Onda da indi onlara da şun yalmen sonra var yani avva şun yal bolyan olsa yine dışına çıktın 5-6 yıl 10 yıldan beri Türkmenistan'ın içinde pul uğratyan, dolar uğratyan, izin üzmen uğratyan. Yani hem için Türkmenistan'da akıllar hiç yeli bayat bilen o. Demek pul del başka bir zada uğratmalı. İndi uğradıp başladılar, indi iğneşi uğradıp başladılar. Yani azı karitlerine uğratyanların başın azatları uğradıp başladılar. İndi pul del de ona uğradıp başladılar. İndi hoş düşünecek bolyalar. Yani aslında buna bir oturup yani özün bir 6 ay 7 ay belki azırak vakit sarf edersin. Öğrenecek olsun yani tarih. Kendi tarihim gerekli. 500 yıllık tarih. Pulun döreyişi nemeler oldu, nemeler edildi pula. Şu zatları öğrensen aslında tiz vakitte öğrenip özün nemedip bolya da geliştirip bilya adam. Yine şonda sen şu zatları görüp bolya yollar nem için yapyalar. Nem için atyalar. Türkmenistan içindeki doların bahası neme göre ütkeye. Yani nemen tesirinde ütkeye. Kimi ütkettiye, neli ütkeye. Şu zatları hem görüp bolya. Yani bizde finansak da şu pulun nemediğini bilemiz yok. Banknotun nemediğini bilemiz yok. Olam indi nemez adam değil. Ona gengaları yalam zat derse Merkez Bankımız yok. Yani Merkez Bankı olmadık bir devletin öz banknodan bolup bilmeye. Yöne bizde şu olan var. Banknodan var. Merkez Bankam yok. Formaline bizde hem medat var. Konstitusyondan var. O formal yazgıyla işlemeye de inansak da. Akıl ile işleye. Sapara o zatlara düşünmen sana yazıp verenlerinden en faydası var. Düşünmeyen olsan. Bilmedim yani aydım nemet polyak kemi deme aydık şuna vurduk. Aycahan buyur Aycahan. Salam Sapara, salam Sabra da kemine aydın vatandaşlar hemmezi geçişi. Geçer. Sapara şu yer su reforması katıgı peydalı kurun edildi de şun için bir sorağım var size. Buyur. Yer su reforması geçirilenden sonra Türkmenistan'a misali miras hükmünde atadan oğlu şoňalak geçip bilermi bir hili dokumentalny pasport letip berlermi ondan soň misali yere düşünýän adam yerden başak çykýan adamlar bir önmöndürüp uğrasa şoňa misali towuk ferma açsa yumurtasyny towugynyň etini köpeldip onu önmöndürüp peýdal bir iş edip Türkmenistan'ın halkına marketlere yerleştirmeye men bir Türkiye'de görenlerdim da şonu upakovka etmeye, şonu marketlere yerleştirmeye uçipsizce bir nalog hükmünde geçiriyor. Onun şu yerli kurumalar yardım ediyor da şoňa zatlar bulur mu? Hemen bir miras hükmünde yer gider mi doğamlı deyip şoňa neme şu soru vereceksin de. Evet, sağ ol. Doğru bütün sağ ol. Bunu ne aydı bu düşündürür onu yönüm benim aydayın. O şu miras var arada. Ben yem 4-5 sefer o şu temani ozandım. O tide miras kaldı mı deyip soran yerlerim vardır.
hiç kim cevap verip bilmedi ne şu yardıma düşýän men. Şu hususi eýeçilik diýmek senkidir. Yani yer alınmı, sen payına düştü mü ya satın alınmı tapavut yok. O sen şu registerler ne şu zatlan hata petivini düzgün tertibini emetmek için görüytü. Hadina dörödülýärde. O şu yerin eýetinin şonku doğunun kepiydi. Şon goruğunun kepiydi. O bir nesil, iki nesiller, 100 nesil yaşadı. Şonku şu satıp başka bir yerine satyança, o satkada başka bir yerinkidir. O hususi eýeçilik şeyde olmalıdır, onun kanun korumalıdır. O sen o tayda eken dağını ekerdik. Sana hiç kim yani şunu ek, bunu ekme, bunu markete ver ya verme. Şu tayda ekersin, dikersin. O önüne niride geçen oldu. Dünyanın niretine geçen oldu. Ekedersin, tatarsın. O satadın gelmeyen oldu, cara dökersin, ekedersin ben. O sana hiç kim cinsat giymeli hakkı yoktur. Senkidir. Sen mülkün, bu yer olsun, cay olsun, sen galandır. Şoňa bir adam, yani döwlet bolsun, başka bir yer olsun, bir ädim demedenle gönül maňlaýyndan ok geydirip bilýändir. Senkidir. Mülk ellenmesizdir. Mülk ýurdun sütünüdür. Yani şoň goruğum şonu alak bolmalydyr. Mülk sen galandır. Onu senden ruhsatsız aşan geçen cinayetçidir. Öldürmeli hakkın vardır. Kanunda şolur yalak bu. Mülk elle girmesizdir. Bir tiyatrçı ya başka biri onu keyfine burada değil bilmeli nimet derler. Mülk dine gorularını nime bolýandyr. Döwlet diýen de şoň üçin gerek. Oňa ýörüýti nemeti ne hazinadır. Şoň kefildir. Men jogap şondalara aýdyk bu hat ýanky. Nime dille düşünüp berermiken ýan aýdym. Aýdym ýokmy? Var. Men aýdaýyn, men şol miras meselesine. Indi mülkiyet diýmeň özü aslında nesilden nesile geçýändir. On goro sistemasyna ilişse ona aýdyp bereň. Ine şu gün aýdaly haýsan bolsa bir iş yeriniň eýesiniň ýanky jüýsüne narkotik atyp, onu türme wasyalar işine elinden alýarlar. Täze Türkmenistanda 10 ýaly zat mümkin däl. Sebäbi Täze Türkmenistanda istendik bir ykdysat tarapdan ösen döwletlerde şu zat bardyr. İş yeri ayrı bir şahıstır. Onun eýesi narkotik bolan ýa diýip iş yerine bir zat ziyan vermene hiç kimin hakkı yok. Berip bilmeye. Eýesini bolýa iş yerin var ýa-da sen yerin var, yerin elinden aljak bolýarlar. Aýdaly men yerim var, onu elimden aljak bolýarlar. Näme derler? Meni öldürerler. Meni öldüren ýagdaýynda ýanky mülk bolan üçin hazyna var arkaňda, hazyna gelýär bolýar, bu ölen olsa dowanyna geçýär diýe. Bolmasa çagasyna geçýär. Ya da çağası olmasa ne doğanına geçecek, doğanını öldürüyor, doğanının çağasına geçecek, ya da doğanının adamsına geçecek, ya da ayağına geçecek, ona ecesi kakası var, onlara geçecek, onları öldürsen, yani bir mülkün yok edecek olsan eyesini, belki 500, belki 1000 tane adam yok etmeli olayan, o adam mümkün der. Mümkün der. Onca eğer izine 3, 4, 5 tane adam ölüp başlasa, hazine derreş onu sorak başlar, neyim bolya deyip. Yani sonku, şol maşgalan sonku çilenine maşgalalarda 500 bin adam vardır. Yani karındaşların, dine yakın karındaşların değil, o tayda mülkiyeti şonyalı goro sisteması bilen üçin edip bolýar. Ýöne kayzat bu kanunçylykda bolsa, o tardy şo kanun, şonu üçin edýär, hazine darkaňda dursun. Hazine ol sen satjak diýip aýtmaýançaň, hazine sen ýerine başga biriniň adyna ýazyp bilen ok, geçirip bilen ok. Şonyalı bir güýji ýok hazinanyň. Dine sen kim şonu goraýar. Özüň satjak diýen wagtda satyp bilýän. İş yerem edil şonyalı. Bir iş yerinin eýesi awa narkotik bilen tutuldy diýip onun işini yapmak, işten yani iş yerini elinden almak mümkin zat değil.
on karındaşlarına geçip başlayan iş yerinin eýçiligi. Eger özü dolandyryp bilmeýän bolsa iş ýerini bolup bilýär, oňaly aýdaly aýalyna geçdi. Aýalan bilen ok, düşünen ok iş dünýäsini. Şotak bir san menejer berilýär ýa-da aýalyň özü menejer tapmaly bolýar, ýöne iş ýeri oň girdejisi hiç kim deyip bilmäne haky ýok. Hususudyr ol. Şahsynky diýişlidir. Indi bu iş yerleri ulalyp başlasa näle bolýar? Aýdaly iş yerine iň erbet bir düşünje bar da bizim näme jemgyýetde. Baýa garyplyk döreýän näme şin baýlar ine baý bolar, garyplar hem garyp bolup galar. Ýok, oňaly bolup bilmäse, iş yeriniň belli bir möçberi bar. Aýdaly sen iş yeriň bir döwletiň ýani strategik taýdan täsir edip biljek derejede ulalandan soň ol eýem ýani paýdarlar jemgyýetine ýa-da public company diýilýär. Yani cemiyetçilik firmasına öwrülmek mecbursun. Onun her hili nämeleri var. Misal üçin aýdar sana işçi sanyň 5000 geçen ýagdaýynda ýa-da sen ýyllyk ýanky aýlayan pulun muktary aýdaly 10 milyon dollardan geçen ýagdaýynda sen firmany ýanky partnership bolsa ýa-da hususy bir şahsy näme bolýan bolsa şonu ya paýdarlar jemgyýetine geçirýän, paýdarlar jemgyýetiniň belli bir möçberi bar, onu geçdiňmi sen hem jemgyýetçilik firmasy bolmaly, öwrülmeli şoňa. Hemme dokumentleriň, hemme guruluşlaryň, hemme iş sistemiň şoňa görä üýtgäp gidýär. Yani bu zatlar näme diýmek? Baýlar döwleti ele geçirmezligi üçin ulanylýan sistemalardyr. Olary oýlap tapmak gerekdir. O dünýäde edilip gelinýän zatlarda, edilýän işler olar. Ve istendik bir näme ýani aýdaly açylan paýdarlar jemgyýeti var. Sen şo taýdan gidin, paýyň aljak bolýan, şoň paýy bardyr. Aýdaly näçe prosent? 33% var, 51% var. Şonu geçip bilmeýän. Şondan kän paýyny satyn alyp bilmeýän. Pulun bolsa da, isleň bolsa da. Olam gowraw sistemasynyň bir görnüşidir. Yani o zatlar şoňaly gowralýar. Ýene bir zat ine saparaň aýdana mülküň bolsun, hususy iş ýeriň bolsun, tapawy ýok. Öndürýän önümüňde, edýän işiňde daş töwerege, tebiata ve topluma ziyan vermeýän bir iş edýän bolsaň, soň sen önümüňi sen satjakmy, getirip sandyga salyp goýjakmy ýa-da ýa-da dökjekmi bir ýerlere ýa-da başga zat etjekmi, näçe bahadan satjak. O zatlar bilen diňe sen özüň we özüň jogapkärsiň. Yani başka birine hasap vermek gerekderli taýda. Bulam ýanky erkin bazaryň nämesi kanunudur, şoňalydyr, işleýändir. Gymmatçylyk olar diýerler berde de, öndürüci işlän bahasyna satsa gymmatçylyk olar diýär. Bolup bilmeýän mümkin däl. Açyk bazar diýmek konkurensiýa bar. Sen gymmat satsaň satyp bilmeýän önümi. Yani iň optimal baha saýlanýandyr, bazaryň bahasydyr olam. Ne şoňa satmak mecbursun. Demek Türkiýede tapu diýip bir sistem vardır, tapu sistemi. Ne Osmanlı'dan galan tapular işlep durundur. Şu adı çendi. 5-6 ýyllar. Onun da İstanbul'un ne içinde gezip görün orada o kaydın bilýänsiňiz. Yani Yunan'ın köni jaýlary vardır. Harabaýalyk bolup durundur. Ben onun ve şehirde varlığını gördüm de öyle. Şolar yani 74. yıl mı? 70. yıllarda yani Yunanlar ile Türklerin arasında neme oldu da kırgınçılık neme şolar yurtlarını taşlak gitmeli olurlar da. Şolar yurdun taşlak gidenle de şolar mali dur. Hiç kim eler urup bilen o. Özüm İstanbul'un merkezinde durun yerlerim var. Şor satyança. Özüm daşacı yurttu. Hemen onu yani bir dost bir devletim değil bolýar da şo döwürlerde. Yani çekilişik demeli. Ne mülk şeylik gorulýandyr. Kanun hani hem ýerde şonlalyk bolmalydyr. Mülk ne Türkiye'de o demokratiya bar yok, ötün ösmödük näme diýendir de bolun ýöne şulon ne mülkiyet nemesiniň işleýiş sistemi Osman nemeden gelýändir. Dogry işleýändir. Badyr iqtisadiýatynyň nemesine gaty nemede şunlar atlar ýöwrülmeli zatlarymyz kendir. Özüm bu ýyl däl 5-6 ýyldan bäri gelýän nemeler bar.
Şu tapu diyeni yankı pasportu oluyor da yerin pasportu. Yerin pasportu. Yine o yenen bir kolu tarafınaydı. Türkmenistan'da yine şu gün näme vardır bir çağaların familyaları kakasının adına alyalarmış. Onyalı bir familyalar düýt götürýärler. Indi nämeni seredip görüň Angliýa diýip bir döwlet var. Türkmenistandan öňde mükä diýip pikir edýän. Ýaşaýyş şertleri bolsun, ýa-da bilim ilmde öňdedir diýip pikir edýän. Biraz öňde bolmagy mümkin. Birazcık öňde. Ine şu taýda ýa-da Smith diýen familyalar vardır. Şol familya bilemek 300-400 yaşındadır. Yani şol familyalar. Gatyken oňaly köne familyalar var ve nesilden nesile geçip gelýär. Familya üýtgän okşotaydy. Üýtgemäniň bir sebäbi ýankı olarda dedil şoňaly tapu sistemasy ýaly bir sistema var. Ýeriň ýankı eýesi bolsaň sen familýaň ýazylýar, o tapuny gidip her ýyl täzelden çağan adyna geçirmek gerek däl, oňaly bir sistema däl. Mysal üçin ine Taparağanın yankı elindeki şu yerin pasportunda Iklimov diýip ýazjan olsa soň Taparağanın yankı 5 nesil, 6 nesil soňam şoň familiýasy Iklimov we familiýasy üýtgen ýagdaýynda da onu suwd edip bolýar. Sen kakan kim yankı atan kim zatlary hemmerde ýazylýar, ýani nämede dokumentlerde bar. Yani sen şonu suwd eden wagtyň o taýda Taparağanyň özü gerek däl. Yankı 5 nesil soň birem barıp şo ýere çykyp bilýär. Ya satmadık ýagdaýynda hiç kim oldiňe şonkudur. Hatta Aydaly bardy geldi ertirine döwlet yol gurjak bolýar diýeli. Yol gurjak bolsa, döwlet gurjak bolsa da we sizin mülküňiziň üstünden geçen olsa hökmany soratdy. Şoň bazardaky bahasyny, hatta bazardaky bahasy da däl. Siz o taýda bahana 2 gatyna diýip bilersiňiz. Şonu bermese döwlet siz şoňa tapuny bereňiz ok. Yani tapu diýenim şo eýçiligi şoňa ýoly aýlak geçirmeli bolýar daşynda. Ýoly aýlak geçirsinler, nämetsinler. O sizin problemaňyz däl. Sizi şol razy edip elbetde o döwlet ýol geçiren bolsa ol peýdaly bir zatdyr. Ýöne şonda da peýdaly bolsa da sizin hem peýdaňyz bar, sizin hem bähbetiniz bar. Siz onu goramaly. Ýa-da düşünmäni bilersiňiz döwletiň edýän işini men düşünemek, bilemek diýersiň, ýani ol näme zat däl. Şoň ýagdaýda siz şu döwlet hökmany soratdyk puluny tölemen, sizin şu mülküňize ine hiç bir edip bilmez. Yani ine şola mülkiyet diýmek aslında. Şol ýagdaý bolan ýagdaýynda ine şu gün Türkmenistanda daşary ýurda çykdyk da ol watan gorajak ýene diýenler var. Ol mene inanamak o zatlara watany goraýas diýär. Şoň ýaly bir düşünjeler var. Ýöne inanyň bir yankı düşman gelen ýagdaýynda daşyndan kaçmaly bolýar. Ýa elinde yaraň ýok näme bol samalyotyň garşysynda, vertolyotyň garşysynda näme edip bilýän, onu akıl edip bilýärse, şoň üçin kaçmaly bolýar. Şu gün 100% bol. Ana şu yer eýesiniň bolan ýagdaýynda iň bolmanda şolar şu taýda bir yankı direniş görkezip bilýär adamlar. Sebäbi näme üçin göreşgendiklerini bilýärdir. Yeri var, aýagyň aşağıda toprak. Özüniň şol nesline geçecek şu zat. Ya da daşary ýurda gidip işlemez, kynçylyk görüp başlasa şu taýda yerini düzeldir. Özüni geliştirir. Biz näle aňsat bir şekilde daşary ýurda çykdyk. Aňsat şekilde. Kim ine hemmeňize menim şoňaly karar alan wagtym bir sagadan pikirlenmedim de göne lak taklayan da ýok lokal. Hawa ine şol hiç kimi ihsat saklana o taýda. Näme zat ine bul hazynaň ine şol işem yer bazaryny döretmegi, ýeri eýelerine tawşyrmagy eýýän bärde ummasyz ýani bir giden palajitelne nämeleri boljakdyr. Hemme taraplaýyn. Diňe finans meselesi däl ol. Diňe bir ýeri ekip biznek meselesi hem däl. Bizim ýankı ýaşaýyşymyza, düşünjämize çelini girip täsir edýär o zat. Onu ne deme döwleti 40-50 milyard dolar pul berýär. Şu döwletiň içine halka berýär. O döwlet diýen düşünme, döwlet halkdyr. Halka şo pulu berýär. Şo yerin eýeleri şo pullun eýesi bolýar da 40-50 milyard. O giden baýlyga. Şonu gödüňde getirip bilýärmi? Ne şu wat yerim var, adamım var, ýöne şu baýlyk ýok. Yine şu reformany eden soň yeri bar,
adamlar var. Hemen şu pul var. 40-50 milyar. Şolum adamın eline oluyor. O isli satya, isli ekya, isli ulunya, isli çalışya, isli bankta görev uyuyadan kredi alıyor. Veya bağırlıklı bir millet oluyor da. Ya bu şu tarafım var. Kemini elin aldıran buyur kemini. Mikrofonun yapıp kemini. Ha. Geliyor şu an sesim. Oo. Neme sapara böyle kayıtacak zadım ayağından çıktı hala. Başka bir zadaydım ben. Tugulöme. Şu yankı yine halal yollarını bağıyap bolonok diyen bir söz vardı Türkmenin. Yine şu yankı neme dengeliyor şu. Ne için nereden geliyor bu söz? Hiç kim bilyanım değildir ona. Senin elinden hem baylığı alsa yine Sovyet rejimi diye aydalı. Hem zadı alsa senin o halal bağ yapabilecek zadın kalmaya. Son nimet bol olayan son rejimden uğurlamalı olayan. O son olam haram oluyormuş. Ve şu yalı neme var? Yine şu yankı neme geliyor da sapara. Ne diyecektim bu? Aydan bir zat vardı. Ben şundan aklıma geldi bu da. Yani umuman miras nemesinde. Mirastan mesela geçecek olsa elinde bir zat olmalı da. Ondan buna. Son senin elinde de hiç zat yok. Onu uğurlayan, onu uğurlandan sonra o miras hükmünde de ulanıp bilen o. Geçmeye. Bir yerde bir gün olmasa bir gün çıkıyor. Şöyle bir sosyoekonomik bir problemi bu. Şu halal yollan bağıyap olmaya deyip o demesi geliyor. Şu neticesi şu taydan geliyor da. Bu tayda son mirasam döremeye. Sen elinden hem mezat alayan olsa halal yollan bağıyap olmaya olur mu aytışalı. Sen elinden alıptırlar da. Ne medyalar bular? Senin elindeki iki sığırın var olsa ikisinden alıyorlar sana. O dinle içeri al süt veriyor. Bar olan zat şu yani komünist demede. Yani sen hakikaten ne oluyor? Sen şu sorun 3 edip bilen, 4 edip bilen, 40 edip bilen, son sütünü sen satıp bilen. Yani nemeler ne diye? Sen elinde 2 tane sığırın var olsa şu an alıyor elinden. Ama son sana dinle yeterli al süt sat diye. Son o sığıram nemet bolu nokta ya sığırı uğurlarsın ya da sütünü köpek uğurlarsın. Şöyle yani bir nemeye gitmeli oluyor. Sığıra da kovu seyretmersin. O sığıra da o seyretmeye anır taraf. O senem seyretmeyen. Nemek ki de o benim elimden alındı. Bana değişil değil olsa. O benim bunu o sonuna çelli horlayın diye bir neme çıkıyor. Şunu açacaktım son. Yani sığır meselende neme deyin kemiğine bu katkı kovu nemeni açtın. Şunun için yani Türkmenistan'ın sığırları şunun yılla 2,5 tondan kendi tüt verenlerdir. O yani Şüvet yani 11,5 ton tüt veriyor da. Ne şu eyeçilikten eleyendir bu zatlan hem becesi. O yani şu olan sığır şeyle sizinki beyle değil. Sorumlular onu. Son Televizyonlarda da hatta da görüyorlar ne. Yani İsrail'de de 11-12 ton veriyendir. O Kalandya'da da şunun alaktır. Onu görüyorlar. Yani bizimki ne şu 2,5 ton veriyor. Nimetinden diyeceğim deme yok da. Son yine sapara şu taydan miras döremeye yine şuna gelecektim ben. Indi. Yine şu zatlar yine bolonu üçün miras bolonu yok. Mirasın yok. Sen o uğurlap yani öz adını özün uğurlayan aydiyalara özün buğday eken öz eken buğdayın özün uğurlamalı olayan bir Türkmenistan'da hazır reçelliğin şu zat ütken yok. Son yine bir neme var. Bu problema yakın rağım değil aslında yani. Yine miras paylamak meselesi var da. Avrupa bilen Amerika Avrupa benzeş. Türkiye'nin miras paylaşışının arasına katılı tapahat var. Türkiye'nin de problema var benim fikrimce. Ne il problema var? Türkiye'de miras paylanan vakti
yeğenlerine çelli bir pay düşýär de. Soň owa şol miras paylaşykda hökman bir adam, iki adam öläýmeli. Şoň ýaly bir problem bar. Ýöne Amerikada, Ýewropada näle edýän ekenler? Erkek adam ölen olsa, o aýalyna, çağalarına yani näçe çağası var olsa aýaly, yani çağaları goşmak aýalyna bölünýän eken. Şondan galan zatlar. Yoksa da her hiç kim yok bolsa döwlet öz nemesine hasana geçirip satıp soň neme ykdysat dolanşyga sokýarmyş. Şoň ýaly bir o sistemasy barmyş. O şu sistema gowsoň näçin aýdam onuň gowlugyny şu miras nemesinde bu garyndaşlyk nemeleri krizler çykýar. Ýene Orta Doğu diýäs, Arap ýurtlarynyň hem nemesinde şu problemi varsa o miras paylaşığı İslam'ın nemesinde var da bir. Olam häzirki şertlere doğru gelen ok ve onun gaty uly sosial nemeleri var. Näme diýilýär ona? Impact diýilýär da ona ziyanlı täsiri diýeli. Ziyanlı täsiri var. Ziyanlı tarapları. Yani şonu cemiyetin içinde o bir kiçineme guruluş garyndaşlar o topluluğu diýeli. Garyndaşlar topluluğu ondan sonra maşgala topluluğu gelýär da. Yani şu zat o garyndaşlar topluluğu hatta maşgala topluluğuna bozýar. Onam doğru nemetmeli häzirden göz önünde tutmalı bu zatları. Mesela başka adamların hiç ona değişli olmayan adamların nemesi bolmaly däl, dahyl ýeri bolmaly däl. Sebäbi birinci dereceli yakyn garyndaşı diýip ýa-da yakynlygy diýip bir neme bar da. Birinci dereceli kim bolýar? Aýaly, çağalar bolýar ýa-da äri çağalar bolýar. Onu kanunçular nemetmeli kemine. Yo, men bunun sosial problemasyny aýtdym Sapara. Yani sosial nemesi var, gaty uly. Şo zada ine Ýewropada näçin etmeýärler olaryň nemesi ýetenok ýa-da Amerikada. Şu tarapny neme diýen kanunçularym neme seretmeli diýin soňunda Sapara. Yani bu sosial bir zat. Miras paýlanmak diýilen zat sosial bir zatdyr. Doly. Bunun ykdysat tarapy bardyr, ýöne ykdysat tarap ikinji ýerde gelýändir. Iň soňunda ýene-de oňa berilmese de başga bir şekilde ykdysat dolanşyga sokulýar. Şonu aýtjaktym. Hawa Sapara ine halal ýol bilen baýap bolmaýan meselesine. O şeýle orada onu Gurban aga söz bereli. Kemine. Vatandaşlar, salamu aleyküm hemmeňize. Geçersin. Sapara bir sorum vardy. Ýa-ni daýhanyny yer berilen soň ýa-ni tehnikasy bar. Ne tehnikasy näme etmeli şoň daşa ýurtda şu internetde seretýän o şeýle gowy tehnikalar bar, dogry olara gammatdyr. Ammadan bolsa şu gowy tehnikalardan almalylar bolýan. Indi şu daýhan öýdürlenmeli şu tehnikany ýa başga bir neme firma bir zat şonu kömek edip şoňa nälerek şu ýagdaýlary. Men düşünürip bildim mi kan? Düşündük demäňe o soraňa gaty bol düşündük. Ne bunu aydın o teň şu datlary gaty neme diýen o Gurban aga hat düşünýärler edip aýdyp berip bilerdiň diýip düşünýän men. Benim aýdyp berip biljek bolýan. Bor Sapara indi tehnika birinciden yankı kömek sözü var. Gurban aga biri kömek etmelimi? Yok on ýaly zat. Kömek däl yerin var, indi daýhana yer verildi. Ekip bilmeli ol, ona kömek etmeli diýen zat ýok. Ine şu güneçe bize kömek edip gelýärler. Paht ekdiýär, tehnika berýär, ine kömek edýär, sul kömek edýärler. Ýöne näme üçindir baýap bolan, o kömek bilen baýap bolmaýar hiç haçanam. Onu näle derler? Ine ýöne bir zat var. Problemmany iş adam aýdaly suwy ýok. Kanal gazmaly. Sonra özleri bir ara gelerler, iş etjek adam. Sonra problemin çözümünü tapmalı olarlar. Çözüm gerek. Elbette onun için eğer devlete dayanyan olsa, bir problemin çözümü devlete dayanyan olsa, ol şol edara yüz tutar. Yani toplanan dayhan 50 sanık, 40 sanık, 5 sanık olup bilir.
Yine şu problemini çözmesen yine yer bolanok diye, ekip bolanok. Beyleki seri işçileri hemmesini dayhanın özü etmeli. Sonra yer bazarını döreden son, on kaptalında misal için näme vardır, transport vardır. Önümleri daşamalı, otak daşamalı. Maşini gerek ona. Onu kim eder? Onam yine bilyen adam, onu dayhan etmez. Dayhana öz hizmetini hödürler. Yani traktörleri, beyleki tehnikaları diyelim. Olam yenen bir sana kaptaldan şoları üçün etmek için bir bazar dörer. Remontu olsun, düşünýän ýanky injenerler şonu işledip biljek ýa-da häzirki nämeler var, o klubnika toplayan näme var, gyzyly bilen nämesini aýryp bilýärler. Şoň ýaly traktorlar var ýa-da tehnikalar diýin. Ine şolan programmalaryna düşünüp biljek programmistler, şoňa göre universitetler kadr ýetişdirer. Ol elbetde birazjyk wagt alar, ýöne olun üpçinçiligi ýany. Ine siz özüňiz aýtdyňyz, yer ekilse ine şoňa tehnika gerek. Bu diýmek näme diýmek? Talap diýmek. Talap olsa, yani предложение hükman bir yerden çıkar. Katıtıyız ýagdaýda çıkar. Onam yöne devlet etmeli değildir. Hükümet etmeli değildir. Şahslar etmelidir. Hususi firmalar dörer. Dayhan önümünü öndürdü. Yine bir problemi var. Aydalı Türkmenistan'ın bazıları öndüren önümünü götürüp bilen olsa. Yani Türkmenistan'ın katı kiçi bazıları ol. Neyme bazıları değil on yani. 10 milyonu geçen nokta halkın yani sanı. Indi şoň ýaly daşar ýurda satmaly. Daşar ýurda satmak üçin birinciden sen daşarky bazara kanagatlandyryp biljek önümiň bolmaly. İkinciden hem onu satmak üçin adam gerek. Näme diýilýär? Ýanky marketing nämesini bilýän adamlar, international trade şoň ýaly nämelerde okan adamlar, ýanky okuwçylar, studentler şu wagtdan kendine daşar ýurtlarda okap berler. Yine şolar geler, olaram öz hizmetlerini hödürler. Kime? Yankı dayhana. Ben önüme öndür, ben onu satıp berýän. Daşar ýurda bolsun, başga ýere bolsun diye. Yine şoň ýaly bu multiplikator diýeni var. Saparanyň. Multiplikator diýmek, diňe ýeri hususy ýeçilge berýäs, dayhany işleýär diýip pikir etmän. On gaptalynda müňlerçe täze, ýanky dürli iş yerleri. İş yerleri ve iş görünüşleri ve bazarlar dörecektir. Dürlü bazarlar. Yine yer bazarına näçe diýdik bahasyna Sapara? 50-60 milyardan kän olur. Bir onu takminan aýdyp bilýär onu. Göz öňüne getirin, yer bazary 50-60 milyard diye. Yani şu bazaryň obýomy. On gaptalynda ýanky tehnika nämesi dörecektir. Traktory diýdi, beýlek tehnikalar diýdi, nädip suwarmaly, nädip etmeli. O da 10-20 milyard bolur. O da 10-20 milyard dollar. Indi bu pul 10-20 milyard dollar näme diýmek? Bu diýmek ýanky näme bardyr? İş edilen wagty bu pul şu iş dünýäsinde dargaya işi hereketlendirmek üçin, aýlamak üçin näme dilýär? Means of production mı? Näme ady? Şol proses diýen. Orusça sam совокупность производства olmalı ya da производственный совокупность soň alarak men rusçasyny hem bilmem. Ine şol zady ýaýrayan bir pul bu. Sebäbi ine ýöne bir zat aýdaýyn. Häzir ine telefonda gürleşýän bolsaň sen telefonyň aýdaly ýasalan ýeri Koreýadyr. Koreýanyň bir injener düzendir. Hytaýda bir işçi toplandyr o telefony. Ýöne şoň üçin ulanylýan aýdaly ýanky ýerden gazylan neftiň önemi olan üçin neft hem Russiýadan çykandyr. Ýöne Russiýadan çykan nefti Angliýada täzeden işlendirler. Yani görýäňiz iş yani bazar diýmek ullakan bir zatdyr. Ya bu yer bazaram gapdandaky beýleki nämeler bilen şoň ýaly bir-biri bilen işleşip we ulalyp gitýän bir zat. Yani ýöne Urban aga şu ýanky näme sözü var. Şonu ulanmajak bolaly. Kömek sözü var. Iň erbet zatdyr kömek diýen zat. Kömek kime ediler? Ine ona maýdyk etýän. Kömek bir garrylara çağalara, çağın tek kömek etmesen mayıplara, garrylara, çağalara kömek edilecektir. Başka adama hiç kime kömek yok. Beyleklere kömek etmek diýmek, biri işleye, on hasana beylek ýaşaýar diýmek. Haram diýilýänler şo zatdyr. Siz başka zatlara ne bilmiyorsunuz? Häzir şol ine dayhana ine yer verdik, onun arkasında da devlet ya da devlet diýmeýin bir guruluş, bir institut kuruldu. Şol guruluşam dayhana ýa-ni suw bilen üpçin edýär, traktor bilen üpçin edýär. On ýaly işlesen dayhana bolup bilmeýär, iqtisadiýat bolup bilmeýär. Bazaryň bazar bolup bilmeýär. Onu äli öyle kömek ediberkime. Birden sen şo Guran institutyna bir zat oldu diýeli, näme etjeksin?
Onun için o zatlar öz özünden dörecektir ve tebii ýagdaýda döreye. Hiç kili näme gerek del. Edil sizin häzir aýdyşyňyz ýaly traktory nirden aljak? Şol sorag o daýhanlarda da boljak. Biz traktory näde getireli diýer. Öz ara gelerler. Ene sende de ýok, men näme edeli diýip sorag çykar. O sorag o soragdyr ve şoň çözmek üçin hem adamlar dörer. Yani предложение bir yerden döreye hukman suratda talap bolan yerinde o zat var. Talap bolsa hödür etjegim bol çykmaly hukman. O düşündürüp bilendirin diýip umid edýän, başga da sorag bolsa arasyndan hem ýanky garpyz magys. Olay, düşündüm. Ne soň näýilek bolar, onu aýdyn aýdyn. Men şu Ýewropada daýhanlar bilen demeken kontaktym bar da. Fermelerini gidýän, görýän, işleşlerini öwrenýän, neme diýän. 9 klasyat, 10 klasy bu torun, yani gimnaziýa diýerde, o Owajyk gimnaziýasyny bu torun. Gyýjagat. Bolta 20 ýaşyndadyr da, 18-20 ýaşynda. O 210 tygyr bar. Şu gyýjagat kakadından atatından galan neme wada, neme garılar şolary geçirtdiler de. Şol 210 başly, yani fermany upravlad edýär. Ýanynda 2 tane 3 tane kömekçisi bar. Olaryň gyýyr, üçden goýup. Tehnikan hemme jetme bolýar. Yani o uzur tehnikada bar bolsa, traktordan tuttanın emetine çenli. Ödem 3 tane. Yani Türkmenin emetine o 2 tane 3 tane kalgodun berýän tüýdüni berýärdi. 3 tane gyýjaga o traktory o kim türüp bermelini äme diýen. Soňa waka traktora öwrenörsiň. Sebäbi ya bolmasa gadanjaňy traktor çay vermeli bolsun. Tehnikanam satyn alarsyň, sebäbi yani arynda wad etsen baga sana gymmat bor. Mecbur boldy. Bolmasa dedim kankuriýet edip bilmerdim. Yani bätleşiyor bazarda. O gadanjyk peteler. Adam isletitlemesi öýdüni geliştirmeli bolýar. Hünäriň eýesi bolmaly bolýar. Bular näme üçin gowy ýaşaýar, biz näme üçin elbetde ýaşaýat diýdi. O sen işleşin, yani sığırın 2 ton berýän bolsa, ondan bir 50-60 tane adam bolum neme diýen boldum, terediýän boldum. O taýda da 3 tançak gyýjagat, o netäň neme bilýän bolsa. Sen näme üçin baý ýaşamaly, o da garyp ýaşamaly. Soraga jogap şu. O biz näme üçin garyp ýaşaýat diýdi. O planlar uğurlaýar diýen. Ýok. Senin tığırını 2,5 ton tutup berýär, şoň üçin. Başkadan düşünen. Näme üçin 11 ton, 12 ton beren ok diýen ýok da. O näme üçin biz o gariban şeýdip ýaşaýat. Siz başgaça ýaşamam bilmersiz. Bolşuň şu bolsa şeýle bolmaly bolýar. Öňdürmedik dadyny ýyp bolýan nädir? Öňdürmelidir. Böyle ardan hem kän hem hiydi gowy öňdürmeli. Şonu baý bolýan. O tatlaryň hemmejesi hüner bilen, bilgi bilen bagly. O çağa bilgi berjek bolýan, hüner berjek bolýan enaty ýok. Urwan aga. Ne çağlaryň bardyr, näçe tane çağın bar bilmedim bolýan. O şonuň eline haýtyndan eline näme hüner bar. Ne şo çağalar seni kamçılamaly. Kaka ne? Sen bizim ömrümüzü köýdürdük. Bu näkär sen? Agtykdan wa bolsa da, hünäri ýok bolsa diýip aýdýandan hünär bolmagy mümkin ýöne bagşlap edýär. Myta düşün aýdýan Gurban. Dogry düşünmäňe. Ne bizim Türkmenimiz şonu alakda. Onuň näme üçin elbet ýaşaýat diýdi. Başgaça ýaşamaly. Ýagdaýym ýok. Onuň 50%-ine aýal gydymyz 50% bolýar. O radioňyň hüner kär bilgi berilen nokta. Galapin.
Ana o da bir yani cemiyetin bir nemet iyide çeken bir zat oluyor da. O da sen yani çağanı yetiştiriyor. Onun çağanın ödü alak günahı o nemeder alak yetiştiriyor. Ne şu an Türkmen'in köpüne derette geceme olur. 99%. Değerli alaktır onu geceme olur. Bitecek yerimiz yoktur. Ana bedbahtçılığın neme büyükleri seyrettim görünüyendir. Buyur Halmurad ağa. Oğlum, fediledip şumal dinlep otun ekrana çörsem berekella qatuğu düýpli gurrunlar edilip durda menden haýyş kemine aydın şuňky gepleşigi şu lükgölügine alıp erteý şol bütün halkymyz tanşar ýalydy goýmaly. Näme üçin? Bu gaty ören wajyp halkymyz üçin, döwletimiz üçin, gelejegimiz üçin şu gozgolýan mesele ýer suw reformasy şahsy eýetçilikniň esasy iň ýiti mesele bolup durdy döwletimiz üçin. Ol bir. Ikinciden men öz görüşimi aýtdym. Türkmenistan hakykatdan bir agrar döwlet, agrar diýme bir ogo hojallyk bilen baglanyşykdy. Bizde näme bir ýanky saparahan aýdyşy ýaly çüý çykarýan zawudymyz ama ýok, ol ulkan tehnikala barady, gurrun etmeli. Zawud fabrikler dünýä bazaryna çykarar ýaly bizde harit ýok. Diňe şol akadylýan çyý mal görnüşinden nebit gaz beýle önümler bolmasa ýerasy ýerüstü baýlykdy. Biz esasan Türkmen şol toprakdan günwerip gelen millet. Suwlu oturumly ýerine ekrançylyk bolan, ýok suw azrak ýerine daha çölle bästan kel toplaýan ýygyny ene çarwaçylyk ýaşap beren Türkmen halkymyz bar. Indi şu halka rowa görmediler öz topragy. Ol ak paçan döwründe de sonra 73 ýyl Sowet zamanynda da innem 30 ýyllap onu iktisan diktatörüň zamanı ýa diktatura zamanı çeýdi baýsa has takyp bolýar. Halka potrot diýdiler, näme diýdiler, kärenne diýdiler, görlähet diýdiler. Gary şuňa sen toprak senki, sen maşgalanky ýa saňa müdümlik, ene şu miras atadan oglu, oğuldan aktygy geçýän ene toprak. O sen şu toprağın eýesi, şoňa siňek gonsa da sen jogapkar, o düşman gelse de sen şu toprağı goramal diýilen düşünje halkyň aňyna ýakanyna siňen bolsa, onu bugüne düşmedi. Şonuň üçin şol ilkinji syna şu toprağı halka gaýtaryp bermek 92-nji 94-nji ýyllarda başlanan bolsa şonu hökümet ýere sokdy. Indi ýene de bir gede şol ide ýani şol işleri dikeltmäge mümkinçilik bar. Sebäp şol ideýan ýa şol işleriň awtory Hudaý şükran aramyz boldy. Şoň üçin mümkinçilik bar wagty şu zatlary ullanmak, şu zatlary halkymyza şu çeýnäp düşünip, 10 gözek, 100 gözek düşündirmek biziň borjumyz. Hawa halk şuň ýa pul harit gatnaşygyna sapara düşünenek sebäp bizde hemmejik diňe pul bilen ölçenýärdi. Ýani şo puly harit bolmasa puluň hiç datdygyny bir kagazlygyny hiç kim düşünenek. Harit öňrüýänim biziň respublikamyz şertine ýene de ene toprak bolup dur. Şo üstünäki baýlyk ýa üstünäki baýlyk. Şoňa adamlar göz ýetirip bilen toprak bizinki diýilen düşünje ýok bolardy. Da hökümetiniňki. Hökümet kim gurban guly, on tohum. Olaram şonu edip otur. Men görýän zadym Niýazyň döwrüne başlananda separatly çykaýda kızansan şol kolhozlaryň ýanky bir ekranly ýaramly ýerlerini bir suwarymly ýerlerini şol kolhoz başlyklar şoň töweregindäki brigadirler ýa etrap ýol başlary ýa welaýet ýol başlary olaň ýakynlary öz aralaryna paýlaşýarlar. Ondan galyndan innekine şu gelen lellimin tohum tiýji, ene ýaşulary ýalla kylyk edýärler, bir naglama obradan bar, şol adamyň elinden şol topragyny alypdyrlar. Indi şo ýanky siz aýdyp berdiňiz ykdysady tarapyny, indi şu taýda kanun tarapyny aýtmaly. Biz hökmany şertde, konstitusiýon kanun kabul etmeli. Ilkinji nowatda şol ýer suw reformasyny geçirmek barady we ýeri eýesine ýagny daýhany müdümlik mülk hökmünde paýlap bermek barady. Ilkinji nowatda daýhanlary. Sebäp topragyň üstünde oturan şolar, topragy işledýänem şolar, gözeran görýänem toprakdan şolar.
beýlekiler daşyndan gelip toprak aljak bolsa, yer etjek bolsa hany özleşdirdiler. Siz näçe diýip tarp berlerken başa nartan özüne satyn alsana başla bersinler iş. Olan bir ýagdaý. Ýöne şu taýda biziň etmeli esasy zatymyz şu reformany enni bökdönsiz geçirmeli. Yani özün doğru bellek kestin. Baltık devletlerinden başka hiç yerde şu neçeli yer su reforması geçirilenek ya şahsi eyeçiliğe verilenek. Korkuyalar. Halk ya millet dayıhan adam toprağın eyesi olsa demek hakimiyetlere boyun elecek geldi. Sonun korkuyalar. Solun bolur. Men toprağın eyesi men kime tabiin bolmaly. Öz öndürýän malymy harydım, özüm çykarýan ýa birine arada duran dellallara berýän, olar da şary ýurda çykyp dellal ýany şu marketingler ýa gaýdyn näçe. Ene şey dilse ilatymyzyň 60-70 göterimi obohajylykdan gün berip otyr vatandaşlyk şu. Aslında şey. Diýmek şol adamlar guruplandyryp bilsek, islenlik jemgyýetde de orta grup 60 göterimden geçenden soň şu döwletde elmiden guruply ýaşaýyş ýa geleceğe o umyt ýa mümkinçilik bardy. Biziň bütün şol durmuşymyz ýer bilen toprak bilen baglanyşykly atybaby. Hem de malgara. Bize hatsan boljak ol zawut fabrikler, hatsan Türkmen ilkinji kosmonavt asman uçşuk. Ol biziň asyrmyzda ýa biziň ömrümizde boljak zatlar. Gelecekde bolar bolýar. Yerden ayağımız üzmeli bardı. Uçort kalmıyor. Hıyalla uçup olur yani olaydak 50 yılda ne bilen para halkımızın bir yitirilen sağlığı bilen zatlar gözüne tuttuk şeyler var. Şoň üçin vatandaş şu meseleleri aýdylýan zatları düýüp çemeleşmek gerek. Bilmeýän bolsak, bilim bar ýerden öwrenmeli. Ana ýaşlar barsa para var. İnternetde dolu informasiýa. Seredin aýty döwlet ne derece ýetipdir. Şu yer ýetçilikli bar döwletde ilatyny ýaşaýyşy düýbünden ötkeşikdir. Ene enaý döwlet ne ýaşap otursa para kimisi döwletde. Görýänmel biziň daýhanmyzdan şol adamdan artykmyş güýjem ýok, gujurum ýok. O ýöne düşünügi bar, akyly bar diýmesen, bilim bilgisi bar diýmesen, galan da bizden ötkeşik adam däl. Ýöne şolar zähmet bilen dogry bilgi bilen ine şu derece ýetdir. Özlerem ýerine ýeti. Her bir ağacın, her bir men şu taýda toprağın öz şahsy hususy eýesi bar. Şonuň üçin ine şu zatlar hemmejigi insan şert ullanarlyk şertini dur. Hem arasaçylykda hem ýanky aýdaly bazar narhyna toprak isteseň özüň ulan, islemesen hany satyp çykar. Ya ne doğanların açlığın arasında paylaş. Toprak senki. Yani şöyle işlep durmaz. Şular ýaly mesele yerli yerden katnaşılıp durulsa, o şuna da halka düşünürse işini geçersek, şu taýda görýärmi, 20 adam mal otursa. Yani şu gurrunu, şu gurrunu 2 milyon görse ýaşy o bohajylyk bilen meşgul edýär. Men şoň üçin aýş edýär. Koyun şunu lükkeligini, koy halk görsün. O kim näme diýdi başy mesele. Ýöne biz şu işin başlamazdan sonra şu reforma geçirilje hakyky bolandan sonra koy adamlary ýuwaş-ýuwaşdan giýişdiler şolay. Ene para men tekdim şondan bar. Ol almada näme bir remarka bereýin. Ýani o hojalygy bizde hakykatdan bir 60% dagy o hojalyk bilen meşgul bu dogry zat däl. Bolmol zat däl. Ýalyn gaty ýalňyş zat. O 60% ilatyň o hojalygy bilen meşgul bolup çöregiň tapmany görmek bu ýani gatur ýebet taby. Ne o hojalygyň öten yerler bardyr. Şu Ýewropa döwletleri haýsyna derede 2,5%-den kän ilatan ýokdur o hojalygy bilen. Ýöne o Fransiýalyk ýeri näme ýurdy o hojalyk bilen dolu üçin edip dünýä et tatýandyr, peýnir tatýandyr, şerap tatýandyr. Ýene şoňa meňdeş näme diýendir? 3%. 3 däldir, 2,5-dyr. Şwedden 2,5%. Ýöne öndürjülükleri ýokarydyr. Ýani tygyrma taly 2,5 ton berdi, 12 ton berýär. Näçe? 5 et.
O galan zatlarım şonlarlaktır. Sen buğdoyun 17-18 sentdir veriyor da. Bärli 85-90%. Näme sentdir veriyor. Näçetde oluyor. Özüm yer tekiden oğup, suwarını oğup, yokordan yani Tanrı'nın özü kuyuya. Oğudun kibit doymuşam, yani özüne düşen ummatam o voculuğunu 4-5 etti. Ardan bulun. Hem de şunlar. No şoň üçin bizde yani aklın üst akıl olmalı. O voculuğunu yürütecek bolsa. Bu yani cehalet bilen Türkmenistan'ın yalak yerde yaşap bolunu şonu düşünün. Sizin gedaylığınız demeğiniz cahilliktir. Yeni bir tapar şun aşağınça diyen o hünersizlik nemeliktir. O bilgi bilen yöretmesem bizim regionumuzda o tevhid şertleri şunu talep ediyendir. O hoculuğunu yöretip bolunu halkım eklenip bilen o. Bilgi. Özüm üst bilgi. Şu anda yönü bilgi bilene bolunok sebebi yerimizi, suğumuzu hem mezadım dahil ettik. Bunu ilkulak bir adam şekilde yardaya getirmeli. Onun çıkbeceden var, dekmeden var, vaktan var da. Şoň üçin bizim bilgimiz yönü sıradan bilgi bilen o demetmek yani yer verildi, su verildi, urre dilen dat yoktur. Onu bilgi gerektir. Sonra devam edecek olsa bilgi gerektir. O işi bilmeyen, işi etip bolyan nedir? Şoňa Türkmen düşünmesi gerektir. Onun bizim Türkmenimiz yani Kurban Ağa dişeyle kömek bolurmu? Dilen nemeden yani iyiden turunu şoňra turýarlar da. Bir kömek etmeli. Yok, o düşünce bilen yani öncülük görüp bolyan nedir? Yeşerede bolyan nedir? Şolor ýalyk nemesi var. Brada ben sözüme şeyler neme verdim bağışla. Buyur brada. Yok, atı doğru aýdýan tapara şu zatlaryň hemmesi edilmeli, ýoly goýulmaly mesele. Elbetde kynçylyk bolar, ýok dönüşlügem bolar bu işte hemmesi zat antat bolasy ýok. Tap görýäňiz ýanky şol suwarmly ekran eklemeli ýerlere ýam alypdyrlar öz eýeçiligine. O soňky döwran şol goşadyrnak üçin näki baýlar. O şu zatlary bir kanun esasyna konstitusiyon kanun esasını halka gaýtaryp ya döwlete gaýtaryp bermeli. Döwletem ton halka paýlap berýär hökümetin üstüne. Ýöne şu taýda kanunlaryň zamyn işlemegi gerek. Hiç istilenlik reforma işe gaýdýan ýeri tarpara şu kanunlaryň ýerine ýetirilmeýänliginden gelmişik. Ýoksa o kanunlary programmalarym kabul edilýär, ol näme üçin ýerine ýetirilýän bilenni şu kanunlary işlänä, şoňa gözekçilik etmeli prokuratura gözüni ýumýar, sudlar aňyrsyna öwrilýär. Ene şoň üçin ne korrupsiýa ornaçylýar, ýol açylýar. Biz şu zatlar ören zamyn berk tutmaly bolsa, kanunlary işlemeli bol. Ne şu taýda hökümetiň roly gatullykan boljak. Şonu ähli reformalar üstünlükli amal ediler diýenmenne umyt bar tapara. Bolarym näme üçin ýok halkymyzyň arzu edip berenler her bir adam öz topragyny eýesi bolmak arzuwy bar. Näme üçin bolmaly? Başarsa eder, başarmasa öz paýyny satar, hazyna tapşyrar, döwlete tapşyrar ýa ýenem birine satar, şahsyýetçilik bolarmyň soň o taýda döwletiň ýa hökümetiň roly minimal bolýar. Yani men aýtjagym şol tapara. Tawul hal brada. Ýöne şol hökmen şoňky şu goýsullar ýaşlar bütün goý halkymyz görsün, bilsin näme bardy gurrun edilýän. Ana goýjak diýip kemini elini galdyryp otýar şu wa. Hani galdyran görür. Hökman onu goýar. Sapara 2 saata ýakyn bolýar-da ýoş-ýoş. Utaraly ýöne men bir zat aýdyp geçjek de. Şonu aýdandan soň utara aýalar.
Yine O neme var da illeşlerimiz. Yani şu aydılyan zadın täze Türkmenistan'a näme değişli yerinin barlığının köpüsü aňşyryp bilen ok aslında da men şoňa bir neme kijek bir not yani remark diýen zäsiz not o düşmekçi bolýan. Ne? Şu zatlar birinci nähil bolýar, täze Türkmenistan nähil urulýar. Birinci kellede ütkeşiklik bolýar. Ondan soň o hakykatda yani daş törekdäki ýagda ütkeýändir. Yani bir adam o bir zat ütkedýän bolsa, birinci şo kellesiniň içinde ütkedýär şo zady. Yani şu daşky faktordaky problemany görýär, kellesiniň içinde çözýär, soň onu täzeden daşky faktora neme diýär, ornaşdyrýar, soň çözülýär problema. Şonu ýaly bolýar. Ine hereket meselesinde de ine herekete geçeli diýilýär da. O herekete geçmekten o näme düşünýärler onu bilip bilemek ýani o hereket birinci beýnide başlaýar ýene-de başga hiç ýerde başlanok. O bilmedim, 5 adam 10 adamlyk protestleri hereket hökmünde görülýän olsa o neme 5 milyon adam ýerine o protest etmän haklary hem ýok, men şonu hem aýdyp bereýin. 5 milyon adam islemeýän olsa sen o 5-10 adam bilen zordan halky proteste çağırýan olsa bu taýda bir terslik var. O zatlar hem göz öňünde tutmaly. Hereket bolar yani o neme göze görünýän hereket iň soňky nemedir yani näme diýilýär, finalydyr bir zadyň. Cemleyici hareket. Awa jemleyici hereketdir o bizim halkymyzyň awa neme diýäni göz öňünde tutýan hereketi şodur ýöne ondan öň kelläniň içinde o gaty uly nemeler bolýandyr. Hereket bolmaly kelläň içinde. Awa kelläniň içinde bolýandyr o hereket, ondan soň şol nemedir, soňam ine şu häzirki hereketde o görüp bilmeýänler bar ine meselem gaty uly pikir nemesi revolýusiýasy bar da bu taýda düşünce revolýusiýasy, pikirem däl ýani pikiriň revolýusiýasy bolmagan biler. Yani düşünce revolýusiýasy diýip bir zat bar. Şo zat o durmuşa geçip barýar. Buna ýuwaş-ýuwaşdan täsiri massawy nemede ýuwaş-ýuwaş geçýär. O wagt alýandyr. Ine wagt alýanlygy sebäplen garşy tarap o sabyrsyz bolýar halk yani. O soň onu görüp bilen oksoň hereket diýip o gyýryp başlaýar. Sebäbi o kelläniň içinde bolýan hereketem ýene-de o bilim we düşünce gerek o taýda. Şo zatlar o iň azyndan şu nemeni o aýdyp geçmek borcumuz mu kendisi halkymyzyň kellesiniň mehanizmini çözüberdik de. Yani şo zatlar var. Bine şu aýdylýan zatlar o täze Türkmenistanyň nemesidir yani düýbüdir asly. Yani demek bolanokda o yurdun içine var Kurban olayın yok etmeli demek olur. Ne ideologiyadır o ne de düşüncedir bu zat. O Kurban olayın yok etmek o sen azrak garaşsan sen savrettin diye azfam yok oldu gitti ütken zat yok. Birazrak savretsen Kurban olayım yok olur. Yani asıl problemi yok olan o problemi senin sonki nesline çelli geçip devam et bitecek o parazit yalak bir zat o problemi ne şahıslara bağlamam doğru değil. O şahıslar o yerine yetiricidir. Yine yankın nämet o komünizmin bir totaliteryan bir rejimdir diye ona gücün nämen arkaly neme diýmiş amal aşyrýar. Bir şahsiyet kultu arkaly amal aşyrýar. Yani bir şahs var. Ulan ya ona neme. Edil şonun ýalan o Kurban ulu var. Yine Kurban ulu yine ayırmalı yok böyle nemesinde dol yerine baran ok yine şo zat. Kurban ulu yine vaktini özem ayırıyor sen onu ayırmasan hem. Bir bolsa aýyrsan ne ýaşy? Bir 3 milyon tane Kurban ulu var. Mawa yine Olar näçe? Çiğit dök yerler yine şol nemesi yeňiş var mı bu taýda häzir yeňiş var yine. Şu çiğidin näme üçin dökülýänliginiň sebäbini bilýän eken. Ýöne sapara onuň sebäbini öwrenseňiz hasam. Ana Kurban ullar şolar. Ýeti Kurban uly şo. Ýöne şol täze gelen geliniň
o öy şu kapalamalımış. O şu nahil gayratlı şonu barlayamışlar. Yörüyte diyemişler ona. Aklım durdu ona istip. O Türkmen gayratın şeydi parlaymada başka bağırlar yarak nemede. Anladım kan yani. Kimine bunu bu da çektik bu torayı. Hava kutaralı sapara boldu. Şona aytacaktım. Bağdaştırıp bilen o köp adam da yine şu o yeri eyyesine vermeye o Kurban Ulu'nu ayırmağı bağdaştırıp bilen oklar da. Katı nemedir? Demeye alak da neme değiller ama. O kiçi çarkı aylan vaktin ulu çarkı yengillik bilen aylap bilen şonun yalak bir zat da o Kurban Ulu'nu ayırıp son tersinden gitmeyen de. Ya da neme de taptım bir sapara. Bu zatları diye Kurban Ulu'nu ayırandan sonra et seven bolya deyip kıyırayanlarım var. O karnın doyurandan sonra ne yemeyeceğine karar veren yok da. Birinci ne yemeyeceğine kararını veren son karnın doyuruyan. Şu zatları o tersinden nem etmeliler. Sapara. Ben boldum. Kutorp bilirsiniz ne mağazı. İyileşler tavu olun. Sağlıkta uğraşılın.